täze adamlar. Täze ýyl her bir insanyň durmuşyna ýatdan çykmajak pursatlary bagş edýär. Täze ýyl her bir insanyň durmuşyna täzelik getirýär. Insany bagtyar edýär. Anha Birin häzirki tide görkezjek erteke çalym edýän filmimizde hem hut täze ýylla adamlaryň diňe bir durmuşyna däl, eýsem kalplaryna hem köp üýt göçükleriň bolup geçýärligini görkezýär. Iň esasy bolsa, insan duýgudaşlygy, kalba melhem edýän insan ferörlük, 7 ýaşdan 70 ýaşly adamlar içinlik hemmeleri şadiyan edýär. Täze ýyl adamlary bagtyar edýär. Enefiyana tuğulemeden her yıl şeydip füjülük tayarlayan. Özümüm ünsverdim olin her yıl buların tağami biri-birine meňzemeye gaty ütgöşük. Buların sırnäme deke? Elbette. Billin hakası, billin. Her yılın öň ýanyna çağılan agdym süýjitmek bizim öýümizde däme girer. Buların sırry sağlara bolan mähkindem käwedýän. Hawa, ene süýlem gaty ütgöşüni sırbatýar. Me oğlum, al getirici bäriňi masaýyn. Memnunam al. Uy, gaçaydymy? Dur men alýan ede. Oho, Gene tuvaleme benim, berekella, kömege de. täze ýyle O başladyňyzmy? Bir film boşul. Sesini mi boşatsana? Sen mi ýatsana o? Tur. Onna şeýle. Her biriňiz öz ornuňyzda berk durup işlemeli. Her ýyl size bu zatlary aýdyp durmaň hajaty ýok. Yürekden işlemeli. Düşündiňizmi? Anna. Gelin onna täze ýylla edilýän arzuwlar dinläýin. Ene. Ora dağın oğlu Azadyň arzuwlary. Ayaz baba, maňa da şu täze ýylla o botan kiçiçek küçük sowgat beräýdi. Seň arzuwuň hasyl. Küçücük. Ýene kimiň näme arzuwy bar? Ine, bu da döhreyel jaňydy. Mahmzanyň arzuwy. Ayaz baba, maňa şu täze ýylla gürleýän gurja
küçük sowgat beräýin-de. Ýok. Aglayan bolsun. Ýok. Gurlayan bolsunmy ýa aglayan bolsun? Nähili bolsun? Gurlayan olaýyn. Hawa gurlayan. Arduň hasyl gyýdy. Başka? Ayaz baba. Bunu özünüz göräýmeseňiz. Kaka, men seni şeýle bir göresim gelýär. Sen bu täzeýle gelmeseň, bu täzeýiň asla kyzygy bolmaz. Gelýär-de kaka. Yetişäýde kaka. Hani? Näme şumsarya? Hani goý aglama. Bolýar. Bu çağacankı düýünden başga mesele. Gelin munyň arzuwlaryny hasyl etmek üçin bir ýolla edin. Siz näme pikir edýäňiz? Elbetde men. Yok, sen uğratmayan meni uğrat ya hadi. Buladan urmaya. Meni uğradın. Ökünmörsün. Yok, ben has qow başarar. Yo. Sen ýatsana. Yok, sen başaryan zadın mı? O ýatyrdın oýman. Meni uğratsaňyz gowy. Ben uğradım. Bulaya barsa Men ýatar da başararım. ýene. Hani öwed nerede? Öwed ýok. Öwed. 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 Da heyda weli. Öwed. Näme? Nerede haw sen? Gel bäri. He? Gel bäri. Sen wagtyň bola aşak düşmeli. Emmay. Yo. Yok, Öwed o berde uğratsaňyz näme ökünörsün. vurrun diýär. Öwed zat başaran o. Yok. Onu uğratsaňyz ökünörsün. Öwed bolmaz, Meni men onu uğratsaňyz tanaýan, ökünörsün. orada hem zat bolmaz. Men ödüm gowy diýär. Kimi ýolamaly läli. Öwed. Öwed diýär men sana. Tigel. Han Hasan. Nerede sen? Geleverik. Ha, geldim o karavan. Benden nasıl gitmeyecek bu? Çağırdınız mı? Ha, öwed. Sen tizden tiz ýola düş. Bu ýyl jadyl hata senne bolar. Ha? Bu ýyl jadyl hata senne bolar diýen. Düşündiňmi? Hani baş per nerede? Çağırdyňyzmy? Öwed ugrada aýtak nähili görýär. Men taýyn. Perler, hani gelin berik. Bu täze ýylla jadyl taýajyk kimiň eline bolarka? Kim öwediň ýanyna kömekçi bolup giderken? Han cennet nerede? Cennet? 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 Bardım. Çağırdyňyzmy? Hawa cennet. Sen yola düşmeli. Bu täze ýylla jadyl taýajyk sen elinde bolar. Bolýan? Borda gitmeli bolsam gidäýärim. Borda diýenem bolýa.
Doğru aýdýan Jorajan. Bu orada gitmeli bolsam gideýän. Ha? Vay, men bir näsmi? Tamam var Jorajan. Yöne meni oradan olsalar, has bolurdy. Jora diýenem bolýa. Baranna öwez. İşin oňuna bolsun. Sen tiýden tiýd ýola düş. Ha? Tiýdirek ýola düş diýen men saňa. Bolya. Yer näme? Men nire barmaly? Sen hasaň ýylyna düşde gidiber. Bolya. Bu barmar yerini görkeler. Wedel. Hani golda saltıra kalsana, men giyecek alyan. Wedel. Kolay da saltıra. Bardım kaka. Şeyde. Bugüne berdelere varmasak bolmaz. O bir hili gelmeyecek emekdi. Bolya ona sen tayin bol. Men işten alıp gider. Bolya. Ha ne mi bu? Ya ir mi? Bolmasa son uğrak gider ya. Bolya. Basınrak gelsen bolya. Çağlarım araşıp duranlar. Ayad baba. Ana yalla. Vay. Hani gelin balığı. Hoğlukman. Hem de yetti. Hoğlukman çık geliverim. Ay tuğulum. Me al. No sorsun. Täzelingizden gutlu bolsun. Sağ ol adam. Sen kim mutlu olsun. Yine bir yüzülükler senin täzelingizde soğuk. Gel senin. Yine bilem sana. Sağ ol Adilece. Täzelingizden gutlu bolsun. Sağ ol adam. Sen kim mutlu olsun. Adamın gidecek bu adam elttire. Hazır ben sana ullu kanıcısını vereyim. Ullu kanıcısı. Ne var adam? Al oyu. Täzelingizden gutlu bolsun kuzum. Bar kuzum. Oh, bulary tuweleme. Berekella. Berekella. Al, ine galany. Ha getir, sağ ol ora. Vaktini getiraydın, kutur, barıyadi. Ha, gelipdir ha. Hava, sütücülüklerden son için tayarladım da. Hiç de diyen o. Stakdiğinanıp çağılın arasında yiyemezdi. Hiç de diyen o. Çağama kıyılan yanına. Buyur.
Berdi janam bolmasa, bağlajymyň ugra bolmaz. Hawa. Başla Jigimjan. Süýjülükden dağıtmak üçin näme etmeli? Hiç sen. Selamun aleyküm dayı. İyilik mi? O egelik süýjülükden dağıtıp görecek bolýan. Dayı bu süýjülükler çağalır çyna. Asıl olsa ullokan. Ana sakalyňyzy gydama. Sen täze ýyla sowudan ösün gelýärmi? Soğuk çağalır alyara. Han sen ýaňy näme çağlar süýjülügi ýerdiňe? Hawa men çağalary ýerdidim. Ýöne men boýum sizinki ýaly ullokan däl. Sakalmam ýok. Bolýar Jigimjan. Degişdik, oýun edişdik. Gelini süýjülügi ýer. Siz bana düşünmediniz öýdän dayı. Ah öwez, näme gerekdi diýsene çağı bilen deň bolmak. Anyň süýjülükdenem galdyň. Balacığım, şu süýjüligi ýörüýte sen üçin üşürdim-de. Albalym, noş bolsun. Ana o taýda zorajyklaň ötür. Şolar bilen bileje iýäýi balam. Bamy? Sağ ol enecan. Täze ýylyňam kutly bolsun. Sağ ol balam, diliňe döneýin. Bar balam. Medayı alın. Noş bolsun. Täze ýylyňyzam kutly bolsun. Bor dayıcan, sağ olun. Ýene bir gezek täze ýylyňyz kutly bolsun. Sağ ol Jigimjan. Senem täze ýylyň mutly bolsun. Yoksa da sen näme üçin aýratyn öwede uratdyň? Näme başgalar bu işi başarmady öýtdiňmi? Wah, başararla. Ýöne her kimiň öz ýoly bar. Bu bolsa öwediň ýoly. A sen öwediň bu işi başarjagyna dolu ynamyň barmy? Aten näme men eden işimde kemçilik gördüňmi? Muň süýjüldigini, han men mundan ýene birini ýeýinle. Anja Adil Hasam sen bana doýup bolmajak. Ahramy süýjüligi şeýrik getir. Näme işläň ol? İşle. İşle. Çat işle. Beni düşüp durmaly işlesene. İşle. İşle! İşle yok gayret et. İşle de o. İşle ol hani.
Bolya. Göwher janam sagamanca gutulsunna. Jaňlaşyp dura görýän. Alada etdirýäňiz özüňiz. Bolya. Uýagyz. Ejemede salam aýtgyn. Bolya. Bolya. Hükman aýtarym. Sag bol. Göwherjan gyzym. Men sana süýt gyzyryp bereyinmi? Yoga cehisse çizmeler istemiyorum. İçe ne amolle? Ay gyzym. Göwherjan yaranyp ekeni. Gynanaýdym. Balajyk sagamanjy gutulsunna. Wah, men jady goý bolanmarsam bolmaýadymy? Iň merkezi şu taýajygymam jadyl bolanmarsa, onda men taýajyk, senden isleýän kömejik, bar arzuwym senden gutulup gelsin Göwherjik diýip, Göwheri gutuldurardym. Ejeňde süýtdiňmi? Owa gyzym. Vay, eýem gutulayp sana. Bor gyzym. Häzirçik men sana gyzynjak süýt getirerim. Häzir gyzym. Ýöne men bilýän. Jady diýilen zat diňe erteklerde bolýar. Şonda men anamamma Göwherjik hökman gutular. Men eşigim çalsaýyn. Düşündüm. Men çalsak. Ha? Hemişe men garaşdyrýardy. Näme uljak bolýaňyzmy? Men wagtym gidip barýara. Kömek edeň-de. Ha, öwet. Hasaň islanokmy? Oňarmadyňmy işiňe? Cennet. Sen şuma artık maç ol ya. Ova hasam işlenok. Şon bilmem bana kömeňiz degen ok. Menem ýürüýte saňa kömek etmek üçin geldim-de. Ýürüýte gelen bolsaň me. Al. Bejer şunu. Ay ýok öwet. Men onu etip bilmeýäne. Sen bilýäň onu. Men oňa güýjüm ýetmeýär. Ýönes näme? Ýöne. Men başga dürlä kömek edip bilerdim saňa. Warlay cennet. Besesen isimden bilmäni. Eýderin beýderin bir alajyny özüm taparyn. Sen bar öz işleňlen boluver. Kelläň agyrtma bu zatlary. Getir versene. Yok, men bu tarafına sen. O tarafına. Eýway. Sağ ol cennet. Aha, täzeýiň öň seyretine kimdir ýerberdi gamyň oturan ýalylar. Jigimjan, sen adyň näme? Bahar. Baharjan, helk beren süýjüliň üçin köp sag ol. Men onu ip doý bilmedim. Sen on jadlana dältiň-de herne. Jigimjan, sen nämşin gamyň oturýarsyň? Biz her täzeýil gowy geçirýärdik.
Yöne bu yıl kakam. He? Kalkana ne boldy? Bakarcan, bakar. Atam elipdir. Ata! Atacan, atam! Gel Bakarcan. Ha atağım geldi. Bakarcan balam. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. İneyim. Sen tanımadın mı? Men öwes yokardan. Men Kerim. Aşaktan. Hani bollu. Güldürüp pedil verdin o hocam. Hani öyle var Ali? Durun men kömek edeyin. Ayşe diyen. İneyim. Getir bana ver ha. Kömek edeyin. Kömek edeyin ne? Berey seni. Bolya. Hani yürü. Yür balam. Öwes hasa sıptırma. Kıydım, geldin mi? Salam gelin. Gelin Oturuyorum korun sana. oturuyorum. Boğumu yağdaylanı. Üy içerlere moğumu. İneyim sağ ol. Tanrı arkan. Ele arkasın. Hı? Düşünmedim. Bu neye gidiyor o? Gireyin ne? Buna neye mi gerek ya? Girdi ayda. Hayiş ediyen. Vakay. Ya bu ağaçkaydım ka. İneyim. Olmasa çay içeyelim. İşte molya. Bolya onu gire. Gülcan gelin hanımla bir çay ver. Ödül. Bardım. Öwes tayan gidip bar yara. Kıydım can, yeni de odan eşiklen giymedin mi? Bar kıydım giyin. Teydeyle bugün. Bar hani? Bar valacığım, bar. Bu elindeki Bakarcan tayanı mingdir. Hova mingdeş. Getir gelin. Ana çayım geldi. Sağ ol. Sağ ol gelin. Ana oğlum Berkcan'ın haberi yok mu? Ata, kakamdan haber yok. O gece alıp gelecek diyor. Hanım iş tapar tuturmadı mı ka? Can edenle yılın ayağına gelir neyipti. O gelirin yanmalı yok. Man Yet valmalı. men oğlumun işine katı oluşun ya. Saat yanır 8 olup dura. Teyadeli çeliyeni 4 saat mı? Doğru aydiyan.
Mümkün mü? Köş täze jaýlar toplamla. Bolýar. Köşüň täze jaýlaryna. Ay nimeyem adam bara. Näme görýäň? Dere dayda. Kösemesene muny. Takaman görýän, termuňa seret. Sen öwede gelen gaharaň bundan çykarmasana. Näme bolýar ay? Öwes. Her zat etmeli, taýagy ýerden almaly. İnim? Sen ne adımdın da? Çay iç otur. Kerim ağa, men bir elme ýuk geleýin. Bor, şu kaptal kuy otoğa baray. Näde barsam kalmay. Yok. Bula bolmaýar. Aha. Feretçigim hana guşşalaşy bar. Ata, taýaman ata. Ata. Ay yok. Be. Näme molan oy. Oho, berdim aybi. Berdi. Ey, berdi. Gel hol beri. Salamu aleyküm. Meni köşüň täze jaýlar toplumyna kideňde. Alyňa zap bermedim de olsa. Bolýar. Sağ ol dostcan. Taňry ýalkasyn. Dadymy ýetişäýdiň. Men näme şeýli ütkäýipdirmi berdi? Ha? Yunus? Sen miňay dost, ba miňay? Dostcan, näçe wagt boldy? Nirelerden gelýän? Ay howa. Menim şu wagt
İşten Kovmy çıkmaýan. adaýlan. Hudaýa şükür. Bolýa. Sen gowlukmaja öýdýän. Ýörälimi? Howa dost ýüräli. Özüm näçe tiýdi bolsa şonça gowy. Çatlaşaýaly. Ondan nerden gelip nire barýan berdi? Hytaýdan gelýän dost. Şertnama baglaşyp gaýtdym. Hemme işini bitirjek bolubam. Kän wagtym sarp etdim. Innem giýjä galyp barýan. Ha, sen öýe gowlugyansyň. Şeýle dämi? Bildiň dostşan. Gyýdymyň gözi ýolludur. Ýöne sen haýdamasaň ýetişmez. Sen alad etmesene. Men her diýmäkän seni öýüňe elterim. Ýöne, Ha? Ýönesi näme? ana göremokmy? Farslyam tura. Demek ýalňyz çykymaly. Nämesemin bolman Nuray? Bir. Ne edvalsam kamay? Ayaz baba. Men bu täze ýylla ýeke çardymma. Olam kakymyň öýe ýerak gelmegi. Bu täze ýylla kakym öýe gelmese, täze ýylyň gyzygy bolmaz. Haýyş Ayaz baba, kakym öýe geläýsinler. Men şeýle düşüpdirle. Sen hataňy ýyna düşde gidiber. O barmar ýeri görkezler. Çiğimcan, kime hat edýän? Ayaz baba, Ayazwada ne mardyň wa? kakymyň biz bilen bile bolmagyny isleýän. Kakaň nirde? Oğlum Bertcan iş tapar bile gitti. Bidem şoňa garaşyp oturýar. Kerim. Haw! Ine bardım. Hani? Nire gitti ayol? Näme gany? Aha. Ine. Berde kene? Muningnanam hakka bolmay öwüzäyi. Hakyky hokan görkeýinmi? Hani gorkuz? Ine, seredin maňa? Ine hakyky hokmaşy. A sen bilýän bu zadyň nämedigini? Ha, näme zat? Sen bilýän aslynda bu kimin taýagy? Ýok, bilemok. Ata! Gelin nimerik. Ata! Oğul Ata! değil. O çayda! Ayaz baba! O neyle Ayaz baba? Bolayda ata, ýöreýdi. Ey Ayaz baba bu değil. O çayda Ayaz baba bat diýen. Gördün mü çağa Ayaz baba diýip dur. Ata ýör görkezýinne. Goý sana bu diýim. Ey Ayaz baba boljak. Ayaz baba bat çyndanam. Ol gelir. Howa. Mene anan ýalyp. Lokman gelir. Bir gelsinne. Ýöreýdi atamjan. Ne demen? Şu wagt. Men size aýtdym Ayaz baba bat diýip. Towa. Sen kim? Men Ayaz baba. Niren Ayaz baba sen? Öwüz ýokardan. Ýadyňyzdamy? Men siziň arzuňyzy hasyl etmäne geldim. Ayyinim. Men sen o diýen zatdan ananamok. Ondan sen maňa näçe çagadyr öýdýän? Sen arzu edip görüm. Bu näme diýip dur? Ýaşulyň näme arzu bolsun?
maşgalasy bilen bir süprandaşyny üşüp, agdy birje täzeýil garşylamakdyr da. Sizin arzuňyz hasyl. Menin tek arzu edem oga. Kapyny açyp görün. Bugün bar kapyny aç. Bar kapyny aç. Kim ol? Häzirde açayım. Kim var? Özüň göräý. Men et gorkuýan aýkygany. Mança mihman öýe sormak. Sizin arzuňyz hasyl. Kaka. Salamu aleyküm. Wa aleykumesselam. Oglum. Men barýan oglum başga tarapyda bolýan. Bärik geläpdirli. Öýüň üçi ütkäpdirmi ýa-da göwnümem oglum? Ay şoňa, men özümem hayran kaka. Geç. Ece, salamu aleyküm. Aleyküm oğlum. Gurgunma. Senim geldim Ece. Ha, Gelin de geçiverin. Enesi salam elik. Gelin geçin. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. İnim, senin bärläpsiňle. Geldim. Bolýa, ona geç. Yönemen uğrun başka tarafa da onu. Bol ya. Inne bir çatlaş Yunus. Bolmasa yetişmeýär. Bol dost. Häzir men getir. Bar garnaşlamız geleyipdir ha. Vay mança adam ataýlygy ma görmedim. Sen arzuň hasyl. Ay, öleme. Tayyarlık görüp bilipsin ha oğlum. Men özümem hayran idim ha kaka. Daýy, sizin eşiňe men kämeňdeş eken. Hawa jym hawa, meňdeş. Dur daýy. Sizin ýüzüňize maňa gaty tanış. Men sizi öň bir ýerlerde gördüm öýdän. Yok jigim, sen meni hiç yerde de görennärsiň. Berekella. Geliverin. Geçin. Kemi yok. Oğlum taýarlap bitişdik ha. Ölüme. Taşak gelip bilipsin. Hawa kaka. Ýörüdi sizin üçin taýarladyk. Bulatçaň owadan çatdyny. Aha. Senem geldiňmi körpeje? Görme sen hakdy. Çaryn bilýän o. İdil şu Berdi, wagt sen bolun bolsa Sen gijağa galdın öýdän. Bol dostsan, bolani, çantlaş, bolani. Başlan adamlar, häzirjik bolýas. Bäh, tekerem şerde ýarlaýmaly ýalay. Menki bolmaýarly. Hemme zat tersine bolýaşyn. Berdi. Yunus Berdi. ölüm gidiber. Aha, Berdi, dur. Nire barýan, Berdi? Gel körpeje ikimi fejiligi ýeli. Hawa Ine doğru. berdi.
Oğuş salamu aleyküm. Salam aleyküm. Gel oňşy. Salam Gel Täze bäri. ýyldan gutlu bolsun. Sizin kim şeýle bolsun. Oğuş täze ýyldan gutlu bolsun. Ha, gelin oğuş. Gelin geçin. Hani men gezem ýerde? Men bärde oğlum bärde. Ece, gel geçin. Hani men de Salam çakın ýanyna geçeýin oğlum. Süýüji tagamlar. Gel Keýwany. Ýanymda oturay. Bak sen ýanynda Hani gel, oturma. gel. kimin Oturayız, ýanyna otur. oturay? Şu atlar Berçan'ın havar barmy? Şoğullu geçirmeliler Berçan'dan täze. näme habar? Berçan'ım azan edip duruyor da gelecek deyip dur. Muň sejdigini. Sejigeret. Meýenede. Daýy. Ey. Men sizi hakykatdan bir ýerde gördüm. Oraz. Bardım. Men sizi hakykatdan bir ýerde gördüm. Men onu bilerim. Me alın. Sağ olun. Oho, men gaty ýa galypdyrmyn. Daýda, gelin men size kömek edeyim. Ha, sağ ol balam. Sağ ol, Tanrı arkasın. Bilýär gaty. Täze ýyldan gutlu bolsun balam. Sag bolun. Siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun, düşünmeli bolsun. Bor, sağ ol. Aýdyn bolsun balam. Ana da geldik daýda. Sag bolun. Ýene bir gidip Tanrı arkasyn balam. Sagamanja. Näme bolýar? Men öz işimi bitirdimi? Ýöne nämedir bir zatlara ýeten o. Aýdym saat ýeten o. Ha, üstünden bardın. Adamlar hemmeňiz bäri gün söýüň. Ey. Bugün täze ýyl gelin bu ýyly ýatdan çykmajak pursat edeliň. Bular bolsa menden size sowgat. Ağız bular yemiş gelip. Ağız bular seni. Ağızlar ulsan bana geçelim mi? Şuna sana benim düşünmeyen var. Başlayan adamlar alışık yanlışlık gitti. Gelin onu aydım sağ yanlansın. Başlayar bu seher teveden. Yürüdü adamlan bedelen umutlardan. Bugün iller bahtiyar kimme günlerden. Ker buraya yine ker bir maşgala. Yüreğe gövne kursağa. Gelli gelli yurduma da gelli gelli. İlime de bak paylap tüy paylap bir de değil. Gelli gelli halkıma da gelli gelli. Kalbime de bak paylap tüy paylap gelli de değil. Aydınçlara da bir zat yeten o. Yetirip kere işleri, ötüce ötüşleri. Vatanına soğud et yine yenişleri. Dattığınlık yalları, birleştirsin iller.
yaşasın kimini filleri her baraya yine ker bar başkana yüreğim kımını kurtama salam salam tedil salam salam tedin gel bir de dol bir de salam tedil salam salam tedil salam salam tedin gel bir de dol bir de salam tedil salam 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 Kalkamcan. Nerelerde sen? Geleydi. Sene mardum hasıl. salam salam tedil salam salam tedin gel bir de dol bir de salam tedil salam salam tedil salam salam tedin gel bir de dol bir de salam tedil Salamcıyım can Kerime oydum ki. Qaraşa ýadyr çağırır. Bolya garaşan. Kalkamcan. Oğulcuğum geldin mi Geldim, Salmancı? tamam. Geldim. Salam alekmeci. Ehlik salam oğlum. Hoş geldin oğlum. Ne beyle eğlendin de? Üye girelen hemme dat aydıp bereyin. Gatıya dadım kaka. Bor oğlum geç. Men size aýtdym adaýym men sizi tanaýan diýip. Hovacıyım can. Geçen taparam düşünüşmezlik boldy sen bilen. Daýjan, bugün täze ýyl. Täze ýyl adamlar bilýärmi näme diýär? Näme diýe? Han bärräk düş. Yine bärräk. Bärräk. Ine şey dip satlanýarlar. Eşdiýäňmi? Gelberik. Ne bula menden sana sowgat. Sağ ol daýjan, täze ýylyň gutly bolsun. Senem täzeliň gutly bolsun. Sağ ol. Oğlum. Bu evet. Yukarıdan. Öwet. 4-nji gatdanmy? Täze göçüp geldimi? Hava oğlum hava. Men berdi. Men öwet. Ören saat. Menem saat. Geç geç. Berekella öwet. Sen işini gowy ýerine ýetirdiň. Senden tamamam şeýledi. Berekella öwet. Berekella. Evet.
En hunaka. Meni uğratmattami. Meni böyle aşağıda ediverme. Bağışla. Aharcan, men senden gaty göramok. Belki sen olmadyk bolsaň men bu işi başarmazdymam. Her bir edilmedik işiň öz bähwitlikleri bar. Şonuň üçinem saňa sawal. Çyndanam. Hawa. Ananı yer gideli. Berekella awad. Men senden garaşmadım. Men sana yalta deyip gördüm öleyin. Borla, atı beğenme oynettim. Salam salam Tedeyil salam salam Tedegun gelbi de dol bir de salam Tedeyil Salam salam Tedeyil salam salam Tedegun gelbi de dol bir de salam Tedeyil